Mytdy aga, Mytdy aga, men ýaňy daşary süpürip ýördüm welin, bir-ä gapyň agzyna sowgat goýup gidipdir. Ullakan ata meňzeýär. Bilýän-ä şoň içinde adam bar, muny Ahilles iberendir. Mytdy kaka, muny öýde goýalymy ýa daşarda goýalymy? Tanamadyk barmy? Şuny tanamadyk barmy diýýän. Ba! Gel onda bärik. Gönlükgän, gönlükgän, göni geliber, gel, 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 wo, wo, malades, bärlikgän, çepe, çepe, alýan birazjyk çepe. Weý, men saňa banan getirin. Bol, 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 bereket. Gönlükgän, gel, gel, gyşarma, gapdala gyşarýaň, gyşarma. Gyşarman gel diýen men saňa, gyşarma. E, mytdy näle? Ahillesiň sowgadyny maňa saldyrýan-aý. Boş gürlemäliň-le. Wah seň ejeň skeýin. Eý, ýumurtga kelle, ejeň skaryn doganyň skeýin. Sen ýa huýlar, men ýa huýlaň ýaly prosto huý bolup goýjan çort doganyň skeýin. Idi nahuý. Eý, bes et! Sen bu maňa myhmançylykda. Bä, ýaman gowy ýatlatdyň-aý doganyň skeýin. Şu wagt men aptewoýa geldimikäm diýdim. Ýogsa-da bar boka sen bulaşdyrdyň meni tüwar doganyň skeýin. Bar git şu taýdan. Men giderin, ýöne sen meň bilen sikişmejek bolup şu boka bulaşdyrýaň meni. Ýok, ýalňyş düşünme. Men seni ýuka göremok, suka görýän. Wah seň kelläňe sikeýin, men sukamy, seň ejeň suka, özem ullakan suka, doganyňy sikeýin, götüňi sokaba dogaňam, bajyňy sikeýin seň. Gödegräk hereket etdim öýdýän. Ejeň abi! Bagyşla Lizi. Sen meni gyzan çortdan halas etdiň. Eý, gurt agzasa gurt geler! Öwelliň ogly! Gaýrat et-de köpçülikde özüňi normal alyp bar. Şeýlemi? Seredin-ä. Gyýw! Uçan, uçan. Agam salowmaý. Gowmy ýagşymy işläp ýörsüň sag-amanja. Girmäge rugsat ediň agam. Wally sag boluň. Spasiba. Jemile hanym geldiňizmi sag-aman. Gaty owadan görünýäňiz. Thank you. Inim nä şäheriňizde parykmahyr gutardym-ow. Ýokla, tanyş bol bi neme Annadurdy. Annadurdy! Tanyşanyma örän şat Hommat aga. Tüweleme gowja öýüňiz bar eken, ýöne özüňem bir atyrjyk zatjagaz sepinäýmeli-ow. Waýnýat edip dursuň bir hili ysgap gör-a. Hommat aga, duh aljak bolsaň men saňa parfýum hem salgy berýän. Olar Fransiýadan göni zawodyň özünden alyp gaýdýan ýeke-täk magazindir. Magazinlerem Kämil marketde ýerleşýär. Poddelka on manatlyk duh sepinýärdiň gerek aýdaý. Bildim gerek aýdaý özüň. Indi hökman şolardan alaryn. Gel iýip-içik zat diýeli bolaý-ow, iýäýeli bir zatlar-ow. Jemile hanym, men size göni iPhone-dan berip duran žalka göremokda. Dogrudanam? Hiç hili. Aman aga, bir munt çepiňdäki bilen gürleşsene. Kömegiň gerek bolup dur-aý. Tualet nirde-aý? Göni gitýäň indi. He, sag bol. Içim geçýär-ä, bir hili gargynlyk öýdýän ýaňy iýjek diýdim welin. Gitdim eý, nirde? Bu maňa gowtaraýdymyka ýa? Kän eglendiler birhili. Aý bilmedim. Konsert berýän bolmagy mümkin. Ýalňyşyp banýa girip gidipdirin-ow. Weý, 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 weý. Hiç zada düşünip bilemok. Malyşka sen prosta logikaňy otklýuçit et şonda sen biziň hemme diýýän zatlarymyza düşünersiň. Logikasyz ýaşamak hezil gyz. Onda näme menem ulalamda siz ýaly bolamda beýnisiz bolmalymy? Nu, beýnisiz diýseň birazjyk ödegräg-ä bolýa, ýöne senem ulanaňda erkekleňkiden üýtgeşik bolmaly-la logikaň. Beý diýsek görküňi ýitiräýmegin gyý, gowja geýingin. Oturan ýeriňden saçyňy sypalap gowja geýingin diýip oturmak aňsat, gowsy maňa biz ýaly çagajyklar üçin betçe eşikleň satylýan ýerini salgy ber-dä. Elbetde Türkmen kidsda bar. Edil sen ýaljak çagalar üçin Dogry eşikler aýtýaň bar gyz, şonda. Saraň H&M-iň brendek eşiklerini satýarlar. Menem kiçjikkäm Türkmen kidsden geýinýädim. Aa! Bir gol tutjak bolýamy? Ýok gyz dogrusyny aýdyp otyr. Postuň aşagynda ssylkasy bar gyz girip göräý. Она папина дочка, точно, в моем сердце прочно.